Kısmatından açıp kutulmak yoktur. Oppan bolup çişmä beren adamzat. Allah ak yol berse yollaryň akdyr. Hakdan uzak düşmä beren adamzat. Urş gowany görenden sonra neçe mertlik bilen girdiler göre. Hany pederleriň izine gara. Oppan bolup çişmä ber adamzat. Was bolup çek yetirme dinine. Pullon marsan sığman ýörme hinine. Ahirette hiç kim yetmez hüýnüne. Hakdan uzak düşmä ber adamzat. Äskermejek bolýas. Barly bolmasa, ýa-da wezipeli zorly bolmasa, aýdyň birege özü ölmese, hakdan uzak düşmä beren adamzat. Ulumçylyk nadanlaryň işidir. Pul ýesiri bir alwasy kişidir. Anan mawer dünýäň gözü çaşydyr. Maýyl bolup çişmä ber adamzat. Yaradan Allahyň ýetirer özi. O sözüm danalan aýtalan sözi. Dawadan doldur dünýäniň yüzi. Hondan bäri çişmä ber adamzat. İşan oly garyp ýüzlerini size. Iqbal gidin sırrı görünmez göze. Yeňil maşin minip össegem ýaza. Juda hetden aşma beren adamzat. Merhum İşan olaganyň oşuksy.